Assalamualaikum arkadaşlar. Sadece sohbetimiz geldi. Arkadaşlar bu yerdeydi. Daha da görenler kadar. Yani aslında da ise artık yıldır son yerde. Ya. Sonunda karar İla kıyılara matıydı. Han favret gülelek, ertir algıyım gelecek yalak. Han tanfet gülelek, ertir mesele çözülecek yalak. Gayrat et gülelek, munça garaştın bolcak yalak. Han favret gülelek, ertir algıyım gelecek yalak. Kupalik Almanya elim diyem. Firması neredeydi? Bağışlan, şahirlan, tomataçılan. Gepu torun ovayın, mina neyme diyeceğim, ben bilem yok. Ayalıylan, heleylen. Dine men açacakladım yok mu karay? Dostan. İkimiz dosta. Sen menden gatırma, heyköleme. Ben burada aytmak isteyen sana yönüm, men sen goğulun isteyen dostan. Goğulçuk mu? Awo, yok goğulçuluk. İş yanıydın ha? Awo? İnanma oynayana bolyan. Aysana ha, ne yaptır? Men kurtlaşma durmuş açık gel. Dost, inan. Dost. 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 Restoran tutup, bağışı tutup, meyhman çağırıp. Yok düşünen. Ardu edensin yani. Bolu nokta hemme de durmuştu. Gidencik dayıcıydım. İnanma. Ay kıyınan ama o kovalyana kıyınan yanlay. Salam dostlar. Yadınıza düşen olsa bir döwürler ABM deyip topar vardı. Bahar gelip ödeler ullarına deyip tüs şu pasıl dinleyen aydımam var. Go aydımlar var. Mene go'um oryadım. Bular dostlar hepten altıncı gün söğüşüp dağayalar. Birinci günüm yine yaraşıp teyadeden başlayalar. Onun aşkada gittiler. Arfen ma ol. Yani Arfen Can'a Nur Muhammed Meredif bilenem duet edipdi. Şonu da kan kalmadı çağamını. Kıran getirip kalır aymasan yavur. Timothy bilen duet ettir aymasan ne. Mekan Can'ma. Bu çağam birinci güne söyleyedi ya. Hepten. İkinci günem sağ işleye. Üçüncü gün gol soya. Dördüncü gün klip düşürüyor. Beşinci gün montaj ediyor. Altıncı günüm yadak gelip söğüş yapılar bile. Bağlar onu deyince birinci günüm yine yaraşıp bara tədədən iyiden devam ediyorlarda. Berkcan mı abi? Berkcanım bir mehri bile oldu, bir eyle bile oldu. Berkcanım tez oynayın. Burada çıkıp sıçrap klibi işte oraya bir de bayal bir de yok. Anaykan başladı oycan. Bular men mara Halit nervi mağırtaro. Yürüdü ol Naykan. Mel patiler konuşmalçı TikTok'ta koyun menini avçı. Bir dağda içse gülmeyönü dost Aykan'ı da gelip duranı tavçı. Tədəlik dinleyen millet tweet maslahat kullan ümmet. Yaşarcak mı karı kardeşim yaşar yanır yürekten gülme. Orada geldi yevin çerme dost dilevet umidi elin verme dost. Konuşmalçı mallara mardan arda çıra bir boyun yerme dost. Konuşmalçı men bilmedim diyme aydım dinle gülmedim diyme. Salın malım men tertibe aydım hide dediler tire. Aydım hide dediler tire. Aydım hide dediler tire. Gülmekten de içmekten ayırmaz ne olanlar.
Bugün Balla Hacıev'in aydımlarından birini yerine getirip bereli. Halipa aydımlarına üzüm uladını köpülanıptır. Sebäbini bilýäniňiz bar bolsa, kommentaar edebelek geçeýin. Lelemadan ýada düşür, dertlerime dert koşur. Sensiz ay günlerim yaşar, özüm Ayrılığa men gözümürün, şakalı oynap bölümürün. Ağlayır men hiçtin menem, özüm Afsantlylar adam dämi ya afsançylyk kär dälmi. Assalamu alaykum merhaban dostlar. O ýa-ni şeýle bir waka men gabat geldim. Onam gazgany bilen size ýetirýän, o siziň düşünjäňizi ýazmaňyzy haýyş edem. Ýa-ni meçhide barýadym. Amerikada ýaşaýan, o ýuwun femra çykdym. Bir dostumyz elini aldyrypdyr. O her gün şu uğur meçhide tarap bolsa, o pul üçinäl Allah'dan mübarek aýda sowagymyz şuňyp alyp gidýän. Ýa-ni bir dostumyz alyp gitdim. O düşürdüm dost çıkanda eğer gabatlaşırsak iyiden alıp gideyin o ştak gelay dedim. Namaz okuduk Allah'tan ehli musulman da ondan bulun kabul olsun o mescitten çıktım yankı dostuma gabat gelmedi yola çıktım olayım o iki tane yasrak bizden kısra oğlum gabat geldi. Durdum ağam tassama dedi. Böyle ayakdayın yorcugim dedim. O uğrum olmasa da o ayakdayın yorcugim dedim. Gıssanan yerim yok. Yankılar maşina minni bir öňüne minni birem iyidine minni. İzin naqi ay telefon nasty o telefon o surat görýäne de otyr. Onun öňünde hadi de dosti do klastaşmy plan var o. Şolama goğjak ýa-da dedin ne ýaşlar o öýlenjek ýaşa ýeten ne o gyýdan alyp edip ören oglanlar bolmaly. Onun öňünde oturan muňa dedi, aýdof ýok etsem ýol plan restorany afsant bol bir şey ýara ho dedi. Onun izin naqama aýtdy, aýdof işlämene ama o işdir da dedi olim. Aýdof bir giden oglan ma erkeklere hyzmat edýär dedi. Näme bolmany o nahar o ýene wenanamyza mahsusa hakykatdan şolon etmeli işi. Şolon o zähmet çekmeli hunary. Onu men maňa diýdim, jigim diýdim. Men sana bir zat aýdaýyn diýdim. O gowdyňla gowduşyn diýdim. Özüňem gatwarmy men o gowdy düşünýärsiň ýaly. O jogap berjek sen sözüňe diýdim. Men häzir jigim sen diýdim. O gyýdyň bolsa o kakamy kömek diýip o eklenç diýip işletjekkäm diýsem aýagym giýje günni diýşärm bolýan. O men erkek bolup gyýdym işletmen ýa gelin işletmen diýersiň diýdim. Şoňşy men sana düýpden düşündirýän dedim. Nazigim sen ullohan boldun o öýlendim. O birinji gyýdyň boldy, o 3-4 ýyl ýygynden ýene gyýdyň boldy. Soň ýene 3-4 ýyldan bir oguljoň boldy dedim. Ne ýa-ni ulja gyýdyň. O 10-11-nji klasy geldi, ularny kemale ýetişdi dedim. Bu durmuş bilip bolanok dedim. Jim garasylmadyk gagdaýda bolýar sen. Birden dedim, aradan çyksaň. O ýygyňda galdyran mirasyňa ýok dedim. O erkek sırap, o aýalyň işletmeden erkekden oňarýan dedim. Onuň ýanky çörek pulumuz bar, o jigleme çörek pul bar diýip sen gyýdyň dedim. O başyna ekden düşüp, o gyssaglykda da işe girmeli boldy. O seni o gyssaglykda da iş alyp duran, ýok şoňşym o iň ýeňil hem gowy, amatly hem tapdyrýan kär afsançylyk dedim. Ýankom soň dedim, afsant bolup işe girse dedim. Sen dedim aňaryk baran soň aňardan bäri pula post edil, men dogrudan dedim, howam dedim. Onuň ýan afsant bolup dedim, sen gyýjasyň işe girse dedim. Jigim dedim, sen bir zada düşünýdim. Onuň sen o gyýdyň erbet bolmaly, şo erbet bolýan şol durmuşa çykmalym dedim. Ýangy çağaşyk doňdy. Jigim gurulaýan adam pikirlenip gurulaw dedim. O nirde bolany nämeden de o Türkmenden anamyz o ar namysyny gorap gezýänler bolmanda sur agfaksy bolmaz diýipdirler. O ýalňyşanam bolýanlar bolýan, goý Allah'dan ýalňyşmaýandan bolsun dedim. Soň süýdüm o ýanky oglanjyk durup-durupda gözüne ýasaýlap ağam bagyşla gatýanmışdym dedi. Şeýim Allah bagsasyn men sen tagym günahkarlamak dedim. Soň süýdüm Allah'dan näme hemme zenanamyzyň uýulamyzyň o any bagty açyk bolsun, bagtly bolsunlar, bagtly ýaşasynlar goý Allah'dan ata-enelerim eziz bala sağyşyklarynyň bagtyna uwansyň.